Türkmenistanda COVID-19 hadisalary ozal görülip eşidilmedik derecede gürelýän. Ýurdun ýokary kujaýlarynda sapaklar bölekleýin online tertibe geçirilen mahaly orta mektepleriň ýokary synp okuwçylarynyň dynjalyş möhleti uzaldyldy. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçylary paýtaxt Aşgabatdan Mary Lewap we Balkan welaýatlerinden habar berýärler. Aşgabatda virus bilen baglanşykly ýagdaý gaty erbet hassahanalara virus ýokuşan adamlar ýygyderli getirilýär. Her iki adamdan biri keteldiyse kem bolur diýip efirde atlandyrylmasylygyny soran Aşgabatly saglyk işgäri 1 sentýabrda habarçymyza gurrun berdi. Paýtagtdaky beýleki bir habarçymyz virusdan ölýänler görnetin köpelýän mahaly Pushkin adyndaky Türkmen Rus mektebiniň müdiriniň hem koronavirusdan ýogalandygyny habar berýär. Çağalary bu mektepde okuyan Aşgabatly enatalaryň habarçymyza aýtmagyna görä, mundan bir näçe gün öň mektebiň bilim resmileri müdir Systsova Natalya Konstantinovanyň we onuň ejesiniň koronavirus bilen keselläp hassahana yerleşdirilendigini aýtdylar. Şuny ýerden geçirilen lineýkada Natalya Systsovanyň ölendigini yglan etdiler. Onuň şol bir mektepde işleýän ejesi hassahananyň intensiv bejergi bölüminde bejergi alýar diýip efirde atlandyrylmasylygyny soran enatalaryň biri 1 sentýabrda habarçymyza gurrun berdi. Azatlyk bu barada agdalýan mektepden goşmaça maglumat ýa kommentari alyp bilmedi. Bu aralykda Mary welaýatynda hem giňden ýaýrayan virusdan 31 awgustda adından 60 adam öldü. Bu barada welaýatyň saglyk müdirligindäki çeşmämiz habarçymyza gurrun berdi. Bu diňe resmi san bolup olaryň saglyk depderçelerine pnevmoniýadan ýogalandygy ýazylýar. Virusdan näçe adamyň ölýändigi anyk belli däl, sebäbi syrkawlaryň köpüsi öýlerinde bejergi alýar diýip çeşmämiz aýtdy. Beýleki bir marly habarçymyz hassahanalarda özleriniň saglygyny barlatmak üçin nowata duran adamlaryň sanynyň ören köpdigini, keselhanalaryň koridorlaryndan geçer ýaly däldigini habar berýär. Adamlaryň 2 metr aralygy saklamagyna mümkinçilik ýok. Adamlar şeýle kän welin, olar bir-birine ören ýakyn dur diýip efirde atlandyrylmasylygyny soran marly ýaşaýjy şaýat bolan ýagdaýlaryny habarçymyza gurrun berdi. Habarçymyz virus bilen keselleýänleriň köpelmegi bilen dermanhanalaryň öňünde uly nowatlaryň emele gelendigine, ýöne nowata duran adamlaryň köpüsiniň dermanlary satyn almaga pulunyň ýokdugyny hem aýdýar. Adamlaryň köpüsi dermanhanalaryň eýelerine öz pasportlaryny goýup gitjekdiklerini aýdyp, olardan dermanlary kardyna bermegi soraýarlar. Dermanlar gymmat we tapdyrmaýar. Ykdysady kynçylyklardan ejir çekýän adamlar pulsuzlukdan we alaşsyzlykdan näme etjeklerini bilmeýärler. Adamlar başagaýlykda, käbir adamlar özlerine derman ýazylyp berilen kagydy seredip göz ýaşlaryny saklap bilmeýärler diýip marly ýaşaýjy aýtdy. Habarçymyz häkimetleriň indi hususy eýçilikdäki azyk dukanlaryny we söwda nokatlaryny hem ýapyp başlandygyny belleýär. Onuň sözlerine görä indi diňe döwlet eýçiligindäki azyk dukanlary işlemeli. Polisiýa işgärleri hususiýetçilere aýlanyp olaryň ählisiniň dukanlaryny ýapdyrýar. Balkan welaýatynda habarçymyz hem sebitde karantin çäreleriniň güýçlendirilendigi, polisiýa işgärleriniň köçelerde maskasyz raýatlary awlaýandygyny habar berýär. Maska giýmedik raýatlara 101 manat jerime salynýar. Mundan başga-da ýurdun beýleki sebitlerinde bolşýaly welaýatyň Türkmenbaşy şäherinde azyk karitlaryny satýan dukanlardan başga ilata hyzmat ediş nokatlarynyň tas ählisi şol sanda barlar, kafeler we restoranlar ýapyldy. Lewapda habarçymyz welaýatyň Farab etrafynda karantin çäklendirmeleriniň gaýtadan güýçlendirilendigini aýdýar. Ýatlasak 12-nji iýulda karantina alynan etrapda 26-njy awgustdan başlap çäklendirmeler gowşadylypdy. 30-njy awgustda Farab Türkmenawat köprüsini ýene ýapdylar. Farab şäherçesine geçmek üçin soňky 72 saatyň dowamında edilen testiň negativ netijesini görkezmeli diýip ýagdaýdan habarly Lewaply ýaşaýjy anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Bu habarlaryň arasynda sebitdäki ynamdar çeşmämiz döwlet arasaçylyk we ketellerin ýaýramagyna garşy göreşmek gullugynyň Lewap welaýatyndaky bölüminiň baş lukmanynyň tutsaw edilendigini habar berýär. Ol 27 awgustda derme üçin Aşgabada alınıp gidildi. Onuň virusyň ýaýramagyna garşy ýeterlik çäre görmendigi aýdylýar diýip ýagdaýdan habarly çeşmämiz 1 sentýabrda gurrun berdi. Azatlyk bu barada döwlet arasaçylyk we ketelleriň ýaýramagyna garşy göreşmek gullugyndan we onuň Lewapdaky idarasynyň goşmaça maglumat ýa kommentari alyp bilmedi. Habarçylarymyzyň tas ählisi ýurtda ilata döwlet tarapyndan urulýan vaksina sanjymlarynyň hem ýetmezçilik edýändigini
edildiğine, şol bir wagtda käbir tölegli vaksinalary urdurup bolýandygyny aýdýar. Tölegli vaksinalaryň her biri 600 manada barabar. Bu dollaryň resmi kursunda 170 Garabadaryň nyrkynda 17 dollara deňdir. Türkmenistanda virus hadisalary görnetin gürelýän mahaly 1 sentýabrda ýurtda täze okuw ýyly başlandy. Häkimetler ýurdun ýokary okuw jaýlarynda, orta hüner okuw mekdeplerinde we orta mekdeplerinde okuwlaryň tertibini resmi derejede yglan etmeýärler. Ýöne azatlygyň ýurdun dürli künjegindäki habarçylarynyň beren maglumatlaryna görä, ýokary okuw jaýlarynda okuwlar onlaýn tertipde geçmeli edildi. Orta mekdepleriň 1-6-njy sınıf okuwçylary mekdeplerde sapak geçip başladylar. Şol bir wagtda orta mekdepleriň 7-11-nji sınıf okuwçylarynyň dynjalyş möhleti 1 oktyabra çenli uzolduldy. Ýurdun orta hüner okuw mekteplerinde hem sapaklary 1 oktyabrda başlamaly edildi. Häzir 1 oktyabrdan başlap orta mekteplerde sapaklary onlaýn tertipde geçmek barada maslahat edilýär diýip efirde atlandyrylmasızlygyny soran Aşgabatly bilim işgäri aýtdy. Bu habarlaryň arasynda internetiň tizligi boýunça dünýäde iň soňky orunlary eýleýän we köp ýyllyklaryň dowamında interneti berk çäklendirip gelýän Türkmenistanyň bilim puwdagyny onlaýn usula geçirmek mümkinçilikleri nämälimliginde galýar. Ýatlasak geçen ýyl pandemiýa sebäpli Türkmenistany dolanan türkmen talipleriniň ençimesi azatlyk bilen söhbetdeşlikde ýurtda internetiň hiliniň juda pesligi sebäpli daşary ýurtlardaky okuwlaryny onlaýn dowam etdirmekde kynçylyk çekýändiklerini gurrun beripdiler. Bu habarlaryň arasynda mardaky we lewapdaky habarçylarymyz virus ýokuşmagyndan alady edýän enatalaryň köpüsiniň öz çağalaryny mektebe we çağalar bagyna iýermek islemeýändigini habar berdiler. Mektepleriň gireliklerinde antisanitariýa düzgünleri berk berjaý edilýär. Ähli okuwçylar ellerini dezinfeksiýa bilen arassalamaly. Olaryň ýüzünde hökman maska bolmaly. Her okuwçy aýratyn bir partada oturmaly. Sapaklar gysgaldylan tertipde geçirildi. Muňa garamazdan 1 sentýabrda mekteplere we çağalar baglaryna baran çağalaryň sany juda az boldy diýip marly bir bilim işgäri anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Türkmenistan pandemiýanyň başyndan bäri ýurtda COVID-19-yň hasaba alınandygyny resmi taýdan boyun alman gelýär.